Türkmenistanyň prezidenti soňky bir näçe günüň dowamında ýokary derejeli türkmen emeldarlarynyň inçemesine käýinç yglan etdi. Şol bir wagtda adatça bolýaly resmiýetlere berilen käýinçleriň jikmejikleri aýan edilmedi. 29 iýulda geçirilen Ministrler Kabinetiniň giňişlen mejlisiniň dowamında prezident Serdar Berdimuhammedow ýurdun guruluşy, senagat we energetika toplumyna gözegçiligi edýän vitse-premier Çağrı Purçekowa iste göýbüren kimçilikleri üçin käýinç yglan etdi. Şeýle de Berdimuhammedow ýokardaky umumy kesitleme bilen ýurdun medeniýet we habar teristlerine gözegçiligi edýän vitse-premier Mähri Jemal Memmedowa käýinç berdi. Bu käýinçleriň ertesi güni, ýagny 30 iýulda geçirilen Döwlet Howpsuzlyk Geňişiniň mejlisiniň dowamında Türkmen prezidenti Döwlet Gümrük Gullugynyň başlygy Maksat Hudaýguliýew wezipe borçlaryny talabalaýyk ýerine ýetirmän iste göýbüren kimçilikleri üçin bir käýinç yglan etdi we ýol berilen kimçilikleri gysga wagtyň içinde düzeltmegi oňa soňky gezek duýdurdy. Şeýle de mejlisiň dowamında şol bir kesitleme bilen ýurdun içeri işleri ministri Muhammed Hydyrowa hem käýinç yglan edildi. Soňky aýlardan bäri martda prezident aýlanan Berdimuhammedow ýokary derejeli döwlet emeldarlarynyň isinden barha köp nägile bolýar. Geçen aýyň başynda iki howpsuzlyk resmiýetine käýinç yglan edilip, baş prokuror hem wezipesinden boşadyldy. 5-nji iýulda geçirilen Döwlet Howpsuzlyk Geňişiniň nowatdaky mejlisinde Döwlet Howpsuzlyk Geňişiniň sekretary Begenç Gündogdyýew hem-de Milli Howpsuzlyk ministri Gurbanmurat Annaýew käýinç yglan edildi. Bu käýinçleriň ikisi de ýokary derejeli howpsuzlyk resmiýetleriniň wezipe borçlaryny talabalaýyk ýerine ýetirmän iste göýbüren kimçilikleri üçin diýen düşündürüş bilen esaslandyryldy. Ýöne döwlet medeniýeti iste göýbürilen kimçilikleri aýdyňlaşdyrmady. 4-nji iýunda bolsa Berdimuhammedow ýurdun obu hojulugy pudugynda we sewda toplumynda dowam edýän kynçylyklaryň arasynda bu iki pudugyň degişlilikdäki ýol başçylary Esenmurat Orazeldiýew we Çary Gylyjywy wezipelerinden boşatdy. Türkmenistanda resmiýetlere bir käýinç soňky duýduruş bermek, şol tanda olary ýygy-ýygydan çalşyrmak adaty bir dada öwrüldi. Şol bir wagtda emeldarlaryň ol ýa-da beýleki wezipe haýsy başarnyklary esasynda bellenilýändigi, soň olaryň näme sebäpden wezipesinden boşadylýandygy doly mälim bolman galýar. Şeýle de dürli döwürlerde türmäge batylan öňkü resmiýetleriň soňky ykballary bendilikde ýogalmagynyň anyk sebäpleri aýdylmaýar.